Şunlar Türkmenistan'ın Döwlet Migrasiýa Gullugynyň Lewap welaýatynyň Türkmenabad şäherindäki idarasynyň öňünde biometrik pasport almak ýa-da onuň möhletini uzaltmak isleýän raýatlaryň sany göz görteli köpeldi. Adatlyk radiosynyň sebitdäki habarçysy munyň daşary döwletlere viza almakdaky täze düzgünler bilen ilteşiklidigini aýdýar. Häzir daşary ýurtlara şol sanda Russiýa we Türkiýe wiza almak isleýän raýatlaryň biometrik pasportynyň möhletiniň gutarmagyna 1 ýyl 6 aýdan köp wagt galan bolmaly. Eger biometrik pasportyň möhletiniň gutarmagyna 1,5 ýyldan az wagt galan bolsa, onda raýata wiza urulyp berilmeýär. Dip ýagdaýlardan habarly Çeşmämiz aýtdy. Çeşmämiziň we Lewaplylaryň ençemesiniň tasdiklamagyna görä, daşary ýurtlaryň ilçihanalary we konsulhanalary munyň sebäplerini düşündirmeýärler. Adatlyk bu barada Russiýanyň we Türkiýanyň Aşgabatdaky ilçihanalarynyň telefon arkaly kommentari alyp bilmedi. Şeýle-de bu düzgünüň diňe uzak möhletleýin okumak ýa işlemek üçin gidýän raýatlary degişlimi ýa-da onuň gysga wagtlaýyn seýahatçylygy gidýänleri hem öz içine alýandygyny ýa almaýandygyny hem häzirlikçe anyklap bolmady. Köp adam bu düzgünden habarsyz daşary ýurda okumagy ýa-da işlemäge gitmek üçin resmi namalaryň ençemesini toplap, özüne döwlet idarasynda işleýän kepil tapyp, Aşgabada gidip viza tawşyrdy we birgiden çykdyjy etdi. Russiýa çakylyk hatyny oňartmak üçin 300 000 manat çykdyjy eden adamlar bar. Olaryň hemmesiniň çykdyjylary puja çykdy diýip Lewaply ýaşaýjy aýtdy. Bu düzgün köp adamın biometrik pasportlarynyň möhletini uzaltmak üçin howlukmaç Sewitiň migrasiýa idarasyna barmagyny getirdi. Ýöne nowata durmak üçin idaranyň öňünde garaşýan Lewaplylaryň ençemesiniň aýtmagyna görä, migrasiýa idarasynyň işgärleri nowat üçin talon bermeýärler we olary täze 2024-nji ýylda ýüz tutmagy maslahat berýärler. Häzirki wagtda mundan 4-5 ay odal talon alanlaryň resmi namalary kabul edilýär. Olar resmi namalaryny tapşyryp biometrik pasportlarynyň täzelenmegine garaşýarlar. Bu proses 1 aýdan 3 aýa çenli çekip bilýär. Dip Çeşmämiz aýtdy. Adatlyk ýokarda beýan edilenler barada Sewitiň migrasiýa idarasy bilen habarlaşyp kommentari alyp bilmedi.